Haçanda ýene atam bilen bir komnatda ýaşaňda. Taýagyňyň eliňe heleýleme taýak al, äý! Bärkde. Duruş taýda. Sagada seret. Näçe boldy sagat? Bir. Nedir şu purdy ýüzüňde pyçak atsam edil bar, pyçak atsam da seň ýüzüňde bar-a. Nä gijä galýaň? Aý, bolýa-la, gygyrmasana. Men bar, bu zatlaň çözgüdini tapdym. Oglumyzyň aýagyny baglap goýmaly. Nä, gölem o aýagyny dakyp goýar ýaly. Aý, senem gös-göni düşünýäň dagy. Oglumyzy öýereýin diýýän. Gep tamam. Nä gelmän? Özüň şonda düzelmediňmi? Hawa, bolar. Aňryňy bakyp ýat, heý, aňryňy. Gulagyňam ýak. Haý, Aýşwary, Aýşwary, biljana seret, biljagazyna. Haý. Gowja, gowja zat-aý. Oo. Hawa. Ýene öňküňkilik, a? Sagada seret. Näçe boldy sagat? Bir. Bir. Seň biriň on iki bolmady-a sen. Seň biriň 12 bolmady, bilýäňmi şony? Hany öýerse düzeler diýdiň. Öň özi birde gelýär, iki bolup birde gelip başladylar bular. Bar, senden geç ýere ýatyň bar. Sizem ýatmaýaňyzmy? Ýatýar. Myrat, biz diýene öz başymyza bir jaý alsak näme? Ýuwaş-ow, kakam eşidýär. Men hemme zady eşidip ýatyryn. Ýatyň. Onda iki komnatlyk jaý alaýly haça by. Olam bolmaz. Bolmaz. Ýatyň. Ýataýdar hemme zat bilip ýatyryn. Oglum, hany, täzelik ýokmy? Näme täze? Hany köpelen gat. Onda bizem indi agtyk görüşjek, çowluk söýjek. Boldy wagt, boldy iki ýyl boldy ýa toý edeniňe, hany bolduň-a, bolduň-a. Indi özüňiz pikir ediň. Hemmämiz bir komnatda ýaşaýas. Hawa. Nädip köpeleli? Seň özüňem şu taýda bolduň, bilýäňmi şony? Men ol wagt seň ejeň kakyň ýanynda ýokdy-da. Hawa, barýadygym näme? Bir wariant bar. Täze jaý almaly. Jaý almaly. Biziň jaý almana ýagdaýymyz ýok. Näme wariant bar? Näme wariant? Täze jaý almaly däl. Başga zadam däl. Gaty gowy jaý emma. Ine görýäňmi şu taýjygyny? Hawa, hawa. Şu taýda aýna goýýas. Men Nur aýna diýip gowy ýeri bilýän. Aýna ýasýarlar. Aýna, aýnadan lýuboý zat ýasýarlar. Göz öňüňize getiriň. E, göz öňüňe getiriň. Şu taýda şeýle açyp ýapylýan aýna goýýas. Gündiz açyp durýar, agşam ýapýas. Gerek ýa, gerek ýa, gerek ýa. Gowy kelläňi işletdiň-ow, hä? Siz gözüňe barmak sokuň zat ýaň. Näme? Aýna bolsa, içi aňryk görünip durjak bolsa, aýnaň nämesi geregi bar bärde? Olar näme ýöne, şolar ýaly aýna ýasýandyr öýtýäň. Aýnadan lýuboý zat diýip aýdyp ýöne, zatemlýonnyý, bezşumnyý, ýa-da şu ýüzi görülýän aýna goý. Özem arzan. Şu wagt lýuboý ýerden arzan, arzanjak düşýär. Nuraýna barýaň, boldy bitýär bar işiň. Ses geçýärmi ses? Diýdim-ä, ýaňy özüň saýlaýaň, haýsyny neme diýjek bolsaň. Boldy. Ertir gitde gürleş. Şu Nuraýnamy? Hawa. Barýa-da gürleşýäň. Özüňem dokuz aý, dokuz gün, dokuz sagatdan ikiňiz şu taýdan çykyp ýöräp çykaran dogum alýaňyzy göreli. Ýok, ýok, ejemen. Näme? Aýnaň goýlan wagtyndan hasaplaňda. Kim? Amca salowmaleýkim. Nuraýna, hä? Hoş gördük amca Nuraýnada. Amca saňa gelşimden bildim aňyrdan girip gelşde saňa aýna gerek. Men şu wagt görüp otyryn. A nur aýnada aýnaň dürli görnüşleri bar. Men saňa görkezeýin. Bizde mozaikaly, sensorny, ýa knopkaly, tapawudy içi görünýän görünmeýän aýna bar. Ine şu taýda ýüzi hatlyja, ine nomerjygyny ýazýaň, mesele ýok, sensorly bassaň ýanýar. Arka ine bärde bolsa bu görnüşler, mozaika görnüşi. Menem gürläýin arasynda. Bolýa. Bize mozaika, zazaika däl-de, biz arany ýapmaly. Öýde ortany bilýäňmi şeýle jyk edip ýapýaň, gündiz açýaň, Agşamam ýapýaň. Agşamam ýapýaň. Düşündim agam, düşündim adam. Ses ýetsin, içi görünmeýär. Ine seret, ine şular ýaly zaçimlýony, ine şular ýaly aýna bolýar-a. Ine bular ýaly akdan däl. Ine şundan. Akdan gerek. Hawa. Wapşe görünmeli däl. Hawa, özem şu maňa öwüp öwüp goýmadylar şu Nuraýnany. Öwüp bolsalar bir zady bardyr. Gerek zady men düşündim. Ony görýäňmi oglanlar işläp otyr. Hany? Ýasap otyrlar. Ana oglanjyk. Näçe wagta bolar? Aga, zakaz et, göni kabul. Iň esasy aýratynlygam baha ýagdaýdyr. Baha döwüp dur agamjan. Aýnaň özi döwülenok dämi? Ýok, ýok. Baha diňe baha döwülýär, dogry dämi? Boldy, onda neme ediň-de, zakaz alyň. Boldy. Hawa. Salgyňy hemme zadyňy alaýyn. Ýör, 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 ýör. Ýör, ýör, hemme büdönek näme? Goşa, goşa, ýöre, goşa. Hemme dermanlary alyşdyrdy, hemme zat elinde. Ýör, ýör. Aý, Myratjan! Näme? Oglum! Aý, heleý guly, eşegiň, gel, eşegiň, aý, ýykylaýma, goý, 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 goý. Boldy, boldy, boldy. Ýykylaýma. Gel, eje, gel ber, gel ber, gel ber. Boldy, boldy. Eý, Allasa, gör bu Nuraýynyň oýnuny. Hem aklysy, hem çagaly. Nuraýna, bu ady berk belle. Aýnalyk işiň bolsa ýa umuman aýnadan jaý saljak bolsaňam bular bitirip bilýändirler. Habarlaşmak üçin 61 00 40 50 belgä jaň edip bilersiňiz. bolýan.